Nähruan tamaşaçylar, ine gadymdan gelýän hataba görä musulman sene namatynyň 9-njy aýy mukaddes orada aýy hasaplanýar. Bu aý jewitligiň, agzybirligiň hemde iň bir adamlaryň kalplaryna ruhy lezzet paýlayan aýlaryň biri hasaplanýar. Bu aýda hem bir restoranyň ýürüti orada menyusyny taýýarlapdyr. Gelin orada menyusyndaky iň bir süýji daşly naharlar bilen tanışalım.